Eger sana yetip bilmän öläýsem, ayt gavramy, has şuňra gassynlar. Gavrymyň üstüne mermer daş goýup, oyup, bagsyz diýip ýassynlar. Eger bir gün şaňlamasa gulagyň, bu dünýäden ötünimi bilgeniň, guraman ka mazarymyň topragy, soňky weze hoşlaşmaga gelgeniň. Gelip ýuwaşşadan etseň daýdyňy, bir pursat ýatlasaň söýen ýaryňy, diýersiň, kim ýazar, kim okap berer, soňlanmadyk söýgüýmediň aýzany. Garşyňda duraryn, bakyp gözüňe, aýrylyk perdämi atyp ýüzüme, şemal bolup, sen saçlaryň syparyn, eşitsem de jogap bolmaz sözüňe.